Akylym diýýän-ä, şu wagt TikTokda bar-a, diňe baha döwüşlik-ow. Eşikde-de, smartfonda-da, iýmitde-de, ähli zatda baha döwüşlik. Ýaňy bar iki sany dostum bar-a, şolaram bar-a baha döwüşlikden dörtde bilen bäşim özlerine zat almana gidipdirler. Ä, görse, göreli gelsinler hany. Aý Bäşim jan nesip etsin-aý. Gaty döwük ýerden, gaty döwük zat aldyk-aý. Muňa seret-eý, bu gelşen bolşuny göräýdä muň. Taraba bu. Eý, gelişipdir baý. Nirden gelýär o? Bulara seret-ä. Ne döwük zatlar gaýtyp başyma göreňok munda gaz suwuny. Şu döwük bahadan şulary aldyňyzmy? Aý, Gaz suwuny. döwük bahadan döwük berýärler-de zat o. Şeýle. Muňa da gaz seret. Ine, döwük baha. Eý, meň ýatamda geýýän gyýmammy? Ne döwük bahadan aldyk o. 3 manat elteňeden şular. Aý, nätdiň-aý? Gowy. Bula gaýtarga düşdi. Gowy gelişipdir saňa. Tüýs sypatyňa daş. Ha, zdaça. Men 5 manat berdim-de. Aý sende oýun bar o 5 manat. Hawa 5 manat berdim. Zdaça ýok diýdi weli döwük bahadan alyp gaýdyberdik biz onda. Tüweleme, tüweleme. Daş etdik. Mähriban podpisçiklerimiz bu düşüren wideomyz ýöne bir degişmedir. Tüweleme oglanlar bahany döwýär. Söwdaňyz bolsun dostlar. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Laýk goýmany unutmaň, podpiska ediň. Bizem sizden razy bolarys. Repost edip wideony paýlaşyň.